Bismillah. Meniň daýylarymyň biri bir goşgy goşupdyr. Şol goşgyny maňa getirip ýazyp berdiler. Şony ýat tutan ýerimi size häzir aýdyp bereýin. Öýüň gelşigidir törüň bezegi, Edebiň ýagşysy garryny saklaň. Hemmä ýeter garrylygyň gezegi, Geljek ýada düşsün garryny saklaň. Nesihatyny alyň öwüt berende, Gulak asyň olar söhbet guranda. El gaýtarman kä käýinip uranda, Kiçiniň borjudyr garryny saklaň. Maşgalaň birigmez garry bolmasa, Her kim ýeter şol derejä ölmese, Syrkaw ýatsa düşeginden galmasa, Hormatlaň mydama garryny saklaň. Garry käýinse, päsgel bermäň, ol bäş wagt ýuwunsa, Hormatlaň namazyn garryny saklaň. Tämiz saklaň mydam üsti-başyny, Taýýar edip goýuň iýjek aşyny, Öýden çykaryp oturmaň goşuny, Törden orun beriň garryny saklaň. Garşylaň mydama güler ýüz bilen, Göwnüni göteriň süýji söz bilen. Olar baky ýaşamalydyr biz bilen, Hormatlaň mydama garryny saklaň. Zalym pelek başyna ýowuz gün salsa, Ýoldaşyn ugradyp bir özi galsa, Mydam ýas baglap, gam sazyn çalsa, Ynjytmaň göwnüni, garryny saklaň. Ene-ataň hiç erbedi bolmazmyş, Ynjydanyň nesli oýnap gülmezmiş, Hormatlana soragçy hem gelmezmiş, Hormatlaň mydama garryny saklaň. Çenden aşa agyr işi buýurmaň, Işlänak diýip oňa seňrik ýygyrmaň. Urugsasyz hazynasyna, pensesine el degirmäň, Hormatlaň mydama garryny saklaň. Geýindiriň egnine täzeden täze, Mydama meňzediň gününi ýaza. Hyzmatyny etdiriň ogul-gyzyna, Baryň birigşip garryny saklaň. Telek söýläp, hiç getirmäň gaharyn, Dişi ýokdur, ýumşak bişiriň naharyn. Ol çekmesin ogul-gyzyň azaryn, Wesýeti unutmaň garryny saklaň. Mydama sizden göwni biter ýaly, Razy bolup dünýeden öter ýaly, Göründe hem rahat ýatar ýaly, Diri wagty hormatlap garryny saklaň. Garrysyn ynjydan ýaman ady dakynmaň, Ölenden soň ahmyr çekip ökünmäň. Bekdurdy aýdar aýtjak sözün çekinmän, Diri wagty hormatlap garryny saklaň.